Diýanat ki bir gowmuň üstüne, arasyna Allah tebarek we taalanyň pygamberleriniň üstünden gelipdir. Pygamberleriň soň ýaralarynyň üstünden gelipdir. Biziň-de şu wagt aramyzda din geligili türkmen mile ol illi musulman nämişdi ki? Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler, 63 üçünde geçdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O yklym yklym gezipdirle, şäher şäher gezilipdir, ta din gelipdir, azan gelipdir, metjit gelipdir, haýa gelipdir, şerm gelipdir, Utanç gelipdir, ýa hejap gelipdir, halal gelipdir, haram gelipdir. Oşa awal gelipdir da şeýdäm. Şo gelen zat bir zähmet bilen gelipdir. Emma bir milletiň arasynda diýanat ire gitjek bolsa, diýanat zeýiflenjek bolsa, diýanat aradan gitjek bolsa, diýanaty masgara ediljek bolsa, şo biziň aramyzda diýanaty masgara edilýär. Bir däne şo ýüzüni örtün masgara etýärler. Bir denäni giň köýnek geýip masgara etýärler. Bir erkek adam sakgal goýsa masgara etýärler. Bir adam bäş on namaz jamatyna barsyn oňa sada diýerler. Bir adam halal haram diýip barahim rebadan, wamdan bir zatdan gaçsyn, bu da zadyň ugruny bilenak diýerler. Onam şu zatlaryň zeýiflenmekligi nirden başlaýar? Ebul Hasan Ali Nedvi rahmetullahi aleyh bir kitaby bar. Taryhy Dawet we Islah diýär. 4 jilt beter gowy kitap. Şu musulmançylygyň 1400 ýylyň içinde etek gaçyp göňe galanyny getiripdir. Musulmançylyk her wagtda etek gaçypdyr, göňe galypdyr. Etek gaçypdyr, göňe galypdyr. Ýa musulmanlar göňe galypdyr, piruz bolupdyrlar, baş bolupdyrlar, soňra ýene etek gaçypdyrlar. Şu wagt biz etek gaçanyny görüp dursun indi. Onam şu 1400 ýylyň içinde şu diýanat, şu musulmançylyk haçan etek gaçypdyr, haçan göňe galypdyr, şony şonda bir nokta aýtýar. Näme diýýär? Onda diýýär, diýanata adamlaň zeýif bolmaklygy ol bir ýerden başlaýar ki, diniň namaýandalaryna adamlar öňçä betbin bolýarlar diýýär. Öňçäk adamlar diniň namaýandalaryna betbin bolýarlar, soňra näme etýärler? Soňra şu diniň özüne betbin bolýarlar diýýär. Şu adamlar hesap et. Mejlis Şuraýy Islami bar Iranda. Wagty sen Kelalaň namaýandasy bar. Ondan soňra näme ady? Kümmediň namaýandasy bar, gürrüňiň namaýandasy bar. Indi şular biziň hakymyzy alyp bermeliler, şeýle dälmi? Merhele evvel sen wagty namaýandalardan sen barahym bir dogrulyk görmeseň, sen soňra raý bermäne höwes bolarsyňmy? Sen şoň yzynda şo ar bermäne höwes bolarsyňmy? Sen şo namaýandaň yzynda harç etmän sen höwes bolarsyňmy? Höwes bolmaýar. Wagty sen namaýandaň hakynda betbin bolan soňra, aý el çeksen aýt. Mula ýene boş gürrüň diýene hi. Sedaýa dohul az dur hoş as. Ýöne owadan gürrüň bolýar, amala gerek galan zat ýok diýersiň. Diýanatda şeýle musulman doganym. Diýanat eger zeýiflenjek bolsa, awal başdan şu diniň namaýandalaryna betbin bolýarlar millet. Soňram diniň özüne betbin bolýarlar diýip. Soňram mysal getiripdir. Hindistanda bir wagt bir Hindistan diýenleri musulmançylyk özi patyşalyk bolup barahym hökümet edilen ýer. Emma soňram şu musulmançylyk patyşalyk öwrülip, şu görýäň kafirleň eline düşüp şu hökümet Hindistanda. Awal ýagny musulmanlyk hökümeti barmyş şeýle. Şoň şeýle bolmaklygyna näme sebäp boldy diýä. Şu zamanda Jelaleddin Ekberşah Hindi diýen bir adam bar. Şol musulman patyşa. Salym patyşa külli ýurtda musulmanyňky. Hindular da barmyş ki, ýöne keşwer musulmanlaryňky, patyşa da musulmanlaryňky. Soňra bir şu ýandaky ahun mollalaryny görýär. Bula dinden diýanatdan gürrüňme, ýöne gyýbatyň ýüzüne, töhmetiň ýüzüne patyşaň ýanyna her gelip birini ýamanlajak bolup başynagaý. On bile özi öz fikir etýär, bile öz diniň namaýandalar şula diýýär. Ýöne gyýbatyň ýüzüne, töhmetiň ýüzüne, bir-birini ýamanlamagyň ýüzüne, bir-biriniň aýagyny aşan boşatmagyň ýüzüne öňçe şulara betbin bolýar. Bula ne bir musulman diýýär. Soňra şu ahunly ölende, Hindistanyň ahunly şo zamanda Ol dünýä ýüregiň kän baglamaly däl. Ahyrete ýüregiň bermeli. Dünýä höwes bolmaly däl diýip duran ahunlaryň ölerinden şeýle heşde tela çykýar diýýär. Onuň şu şeýdip barşyna öňçe şu şulara ýaman betbin boldy diýýär diniň namaýandalaryna. Soram diniň özüne betbin boldy diýýär. Soram musulmanlaryň ahunlaryny, ýehudileň ahunlaryny, mesihileň ahunlaryny, hindularyň ahunlaryny dörsüni oturyp diýýär, munazara etdirdi diýýär. Oturdan bäs ediň, Haýsyňyz ökde diýip diýýär. O musulmanlaryň ahunyna çekdirmän kän diýip dogry okymapdyr-da. Onuň munuň gyýbatynyň ýüzüne düşdük-de. Şol şo tada haklygyny sabyt edibilmäni. musulmançylyk ýeňilip, Hindu dilewarmyşdyk, ökdemişdik. Hinduny öňe sürüp, şu Jelaletdin patyşa, musulman patyşa, oturan ýerinde bary kafir bolup, hindu bolýar. Metjitleri ýykman durýar. Ondan küle sygyr öldürmekligi haram etýär. Ýene etjek bolýan bolsa, şu diýanata ýamanlyk nirden başlaýar? Onça namaýendegana dine betbin bolýar. Ondan şu wagtda biz de şeýle. Şu wagt biziň aramyzda ahullaň ýüzden 98-si olgu de. Ne özi olgu, ne ogly olgu, ne gyzy olgu, ne aýaly olgu, ne gelni olgu. Olgu de. Onam adamlar şolary görüp näme diýýär? Aý ahullaň özi näme diýýär? Şo kep ýalňyş kep. Ahullaň özi näme diýmeli? Belki sen şuny bilmeli, her zamanda şu labasdan, şu telleden suw eden adamlar bolupdyr. Ahulla diýip hemmesini bir ýere oturmak dogry. Şuň içinde dogry boljak bolup bilenler bar. Dogry geçjek bolup bilenler bar. Näce biljek dogrulygyny, ýalanlygyny şony pitikläp görmeli. Pitiklemek näme bilen bolýar? Amal bilen bolýar. Gürrüň öýle gaza hem öküş gürrüň bolýar ahym. Şeýdem. O da gürrüň berýär. Hamana ahun heleý. Emma erkekleriň üstüne pul seçýär. O da gürrüň berýär. Ahun elde. Heleýli bilen salamlaşýar. Heleý bilen garşy-garşy durup gürrüň berýär. Bolup berşin gözlemeli. Şerigata görämi? Şerigata görä dämi? Şol hem şerigata görä bolsa, şo maňa saňa olgu. Odam şo taýdan görde sen, ýani biz öz hanabadamyzda da, mähellämizde-de biz her haýsymyz namaýende edin. Başga adamlar biziň diýanatymyzy alyp barýan tertibiňe ynam etjek bolsa bizden amal gözleýärler. Şu aýtýan kebiň bilen amal jur gelmeli, ýogsam bolmaýar. Bozorgi seraser be goftar nist, dosat gofte, çönim kerdar nist. Adam sen şu amal gözleýär. Onuň üçin aýtjak bolup barýardym göze. Her wagt her zamanda diýanata betbin bolupdyr. Öňçäk namaýendegany dine betbin bolupdyr. Biziň türkmen saramyzda da bolup duran ýagdaý şu wagt şu. Başy zatda. Türkmen milleti gawy millet, esalatly millet, dilewar millet, hamrak millet, aňyrsy bir togmy diýiji dogry millet, gaýratly millet. Emma şu millet şu ummaty türkmeniň şu günki gün ýüzden 98 ahunlar olgu de. O şu taýdan biziň metjitlerimiz boş ogly, hejap elden gidigili. Sen türkmeniň namysyndan narahat ýaňky sille, o Neýsanyň yzynda bir töwer heleýle üýşüp barýar. Eli ýag çermegli, gyýykda çyk. Nagadar bir telekeçilik türkmeniň namysyna. Emma şony, şony kim öwretmeli şolara? Sen şola kesen, şo taýda sen şo zenanalar Neýsanyň ýüzüne çyp barýar. Gyýyk-çyýyk ýa türkmeniň namysy ýoluň ugrunda, köçäň ugrunda baldym çermäp oty, el-aýagyny çermäp oty, ýakasy açygly. Şony sen mana şo kimden öwrenmeli? Agaý falany sen dur, seň ahun diýip duran jamatyň ýüzden 98 aýaly şeýle, aýal ýakasy açyk gezýär. Ahunyň heleýi şeýle, millet kimden öwrenmeli? Ahunyň gyzy şeýle. Ahunyň gelni şeýle. Millet nirden öwrenmeli bolsa? O gadym türkmen haýally zenana bolardy bilýän. Erkek görende heweý, erkek gelýär diýip dolanmak. Şo zatlar ol nirden öwrenipdirler? Ulamalaryň üstünden öwrenipdirler. O şu günki şu zatlar näme adalygly? Sen şu ahun başlyk diýip duranyň ýüzden 98-i hele bilen salamlaşýar. Elleşýär. Bilýäňmi? Elleşýär hakka. Ha garşy durup bilen gürrüň berýär. Halyňki Pygamber Hudaý sen näme diýýär? Hazret Siddik radiyallahu anhu Gyzy bilen oturanmyşdyk. Bibi Aýşa, bu da özi. Hazreti Ebu Bekir. Üçlenjiňiz şeýtan diýdi. Gyzyň bilen otyrkaň üçlenjiň şeýtan diýdi. Hazreti Aýşa radiyallahu anha başga bir zenana bilen du, pygamberiň ýanynda du. Aňyrdan bir kör adam geldi diýe. Kör adam geldi. Pygamber Hudan aýtsa, iş ihtejaba minhu. Ýüzüňizi örtüň, muny gözläp durmaň diýipdir. Muny gözläp durmaň erkek adam. Ýa Resulallah, kör ahym diýildi. Siz kör däl diýdi. Muny kör adam gözläp durmaklyga pygamber ijaza bermäpdir. Emma sen bu günki gün nagadar ahun men diýip duran, tagsyr men diýip duran türkmeniň haýaty, şermi, utanjy, diýanaty zeýiflenip barýar, şuňa meňzeş ahunlaryň üstünden. Milletde tagsyr ýokmy? Bolsa bir tagsyr bar. 99 kim? Şu ulgu, bet ulgular biziň aramyzda gerek. Ondan şu taýdan sözüň gysgasy, her bir ahun maňa saňa pişwa de, muktada de. Aman Allahum bolsun, her kim bolsun, bolup bersin gözde, şerigata görämi, Kitaba görämi? Kitaba görä bolsa, onda şol adam bize ok olgu. Ýok, kitaba görä bolmasa bize ol hergiz olgu bolmaýar.